İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şuunki yaşayış çeşmesi adlı ayarlar programmamıza. Bizim şuunki programmamıza koşulup bileniniz için men öğren şad. Yadınızda olsa biz geçen gepleşigimizde hovenin durmuşu varada gururun edip geçipdik. Hem hoveneden biz nehili köp tatları öğrendik. Onun eden yanlışlıkları varada. O nehili şeytanın sesini dinlep Hudayın yolunu saylaman, şeytanın yolunu saylandığı varada gururun edip geçipdik. Şuunki gepleşigimizde men sizi bana koşulmağa çağıryan biz şuun Sara hem on durmuşu varada biz kâvir ayetlara serdik geçer. Sara'nın durmuşu hem gati gıdıklı bolon. Olayam hoveneden son ikinci gelen ayal bu gati on adının manisi eyyam Melike dimeği anladan. On adamsının adı Ivram. Sideyem Ivram barada biliyorsunuz bizim medeniyetimizde. Misal için şuun biz kâvir ayetlara seyredemizde şolorun durmuşu barada köp zatları öğrenir. Yine bu başlangıç kitabının 12. babının 1. hem 5. ayetlerine men şuun siz bilen seyredip geçmekçi. Yine şunu 1. ayette şeyle diye gelip çıkış kitabı. Başlangıç dedim bu gelip çıkış kitabı 12. babı hem 1. ayetine şeyle diye. Rab Ivram'a şeyle dedi. Öz yurdunu, kavmdaşlarını ve atağın hocalığını taşladı. Menin sana görkezecek ülkeme git. Senden büyük bir millet yaradıp men seni yalkarın. Seni belende götürürün. Adamlar senin adından pata verirler bir-birlerine. Seni yalkarın. Seni naletlerin. Yeryüzündeki aklı milletler senin pata alırlar. Yine Ivram Rabbin aydışı yalı yolu düştü. Lut hem onun bilen gitti. Haran'dan çıkıp kaydığında Ivram 75 yaşındadı. Ol ayalı Sara'nı hem de Haran'daki aklı mal mülkünü ve kullarını alıp Kengana taraf yolu düştü. Olur Kengana geldiler. Yine şu ayetlerde biz 1. hem 5. ayetler aralığında Sara bilen Ivram durmuşu vardı. Kâvir zatları öğrenip geçer. Men ilkinci şuun sizin bilen seyredip geçmek isteyen adım şu yerde 1. ayada seyredip geçmekçi. Sebebi biz şu bölümün içinde Hudayın Ivram hem Sara olan çağırışını görüp otuyoruz. Bu ne çağırış? Huday onların ikisini hem öz yurdunu diye kavmdaşlarını, atağın hocalığını taşlap menin sana görkezecek ülkeme gittip Huday onlara tavşırıp otuyor. Yine berde men şoların yurdu vardı, azırak okudum. Olur Huday, onları ilki çağıranna Uğur galasından onlar çıkıp kayttılar. Uğur galası ol bugünkü Irak. Hazırki siz bilirsiniz Irak nerede yerleşiyor. Yani şu Ivram bilen Sara'nın bolon şehri, olur şol yerden çıkıp Hudayın yoluna düşen. Şol Uğur galası vardı, men kâvir zatlara seyredip geçtim. Ol Huday, Ivram bilen Sara'nı çağıran vaktında bu qatı bay şehir bolan ekeni.
Hemem o yerde köp adamlar eýem köplenç butlara secde edip oturarlar. Avram hem Sara eýem şo Hudaý muny bilip olary eýem şol butlara secde etmekten halat edip olary başga ýurda çagyryp otyar. Ýöne şu ýerde bir üns vermeli adymy diýem. Hudaý bizi çağırana, eger biz Hudaýa biz inanmasak, Hudaýy tanamasak, biz Hudaýyň ýygyna düşüp bilmeýäs. Mysal üçin men olaň durmuşy barada pikir etýän, eger Avram bilen Sara Hudaýy tanamadyk bolsa, bular hem Hudaýyň çağırşyny kabul edip oň ýygyna düşüp bilmezdiler. Olar Hudaýa inam edenden soň, Hudaýy gowy tanap, olar Hudaýyň beren wadasyna ýürekden inanyp otyrlar. Munyaly ýagdaýda hem başga ýagdaýda biz Hudaý tur gitdiýse hem biz ýüregimizde şüphe dörer. Bu bizim üçin garaňkylyk. Biz hem öňne näme bardygyny biz bilemizok. Inniki adam biz näme digini bilmeýäs. Edil Avram Saraň durmuşynda da olar inniki adamyny entek bilen akdy. Ene şoň üçin men diýär, biz gördük şu wagt. Birinji ayatda olary çagyryp otyr. Hemme özlerine tanış ma'lum bolan datlary taşlap eýem olar nämälim ýurda gitmeldi. Ýene bir bellek geçmeli adymy berde Ibrahim Hudaý çağırana 75 ýaşyndady. Ene biz şonu 4-nji ayatda gördük. Harandan çıkıp gaýdanda diýe Ibrahim 75 ýaşyndady. Sara ondan 10 ýaş bolan. Sara bolsa 65 ýaşyndady. Men şu sizden bir soramak isleýän. Eger siz ödüňizi Ibrahim bilen Saranyň ýerine goýup görüň. Sizi şeýle Hudaý çağıran bolsa siz nähili jogap bererdiňiz soňa? Men özüm pikir etip görýän şu wagt. Eger men Hudaý 75 ýaşymda ýurdumdan çyk başga ýere gitdiýse men nähili jogap bererdim şoňa? Men inamam Hudaýa nähili bolardy diýip men özümden şeýle soraýan. Men şu soragy sizden hem sorap otyryn şu wagt. Eger siz şolaryň ýerine bolan bolsaňyz Hudaýa nähili jogap bererdiňiz? Beýem garlyk ýaşynda her kim özüniň amatly ýagdaýda ýaşamagyny isleýär. Bular bolsa hem Hudaýyň çağırşyny kabul edip Hudaýa tabin bolup otyrlar. Ene şu 4-nji ayatda diýär, Avram Rabbin aýdyşy ýaly ýoly düşdi. Ene men şu aýatda okam näýem? Şu ýerde hiç hili ikirjiňlenme ýok. Ibrahim ýa-da Hudaýdan Hudaý näme üçin çağıryp otyrdyň? Men nähili o ýerden ýaşap bilerin? Men çağılym näme? Men maşgalam näme? Garyndaşlamy goýup gidip otyryn näme bolar? Men aňyrda maňa näme bolar? Şeýle soraglar soranakda ol güni Hudaýa birinji babda diýe, birinji ayatda diýe, men görkezjek ülkeme git. Ýa-da olaýam Ibrahim'a şeýle 7 sany wada berip otyr. Birinciden seni beýik millet etip ýaradaryn. Ikinciden men seni ýalkaryn idi. Üçüncüden men seni belende götürürn diýip wada berdi. Soňam ol adamlar sen adyňdan bir-birine pata verirler. Seni ýalkaryn idi. Seni näletlerini hem näletlerini. Yer ýüzündäki akly milletler senden pata alarlar. Tutuş millet, tutuş dünýä ýüzündäki adamlar eýem Ibrahimden pata alyp ýaşar diýip Hudaý oňa şeýle wada berip otyr. Şol wadasyny berenden soň eýem Ibrahim şoňa inam edip ol eýem ýoly düşdi. Onda hiç hili ikirjiňlenme bolmady. Şu Ibrahim'in eden hareketi, inamly eden hareketi men öz durmuşymda meni ruhy taýdan ruhlandyrdy. Her sapar men şeýle bir karara gelmeli ýagdaýlarymda, çözmeli ýagdaýlarda Ibrahim'in inamy maňa gaty uly kömek boldy. Men şu günki şu aýatyň üstü bilen sizem öz durmuşyňyzda bu size ruhlandyrma berer diýip men pikir etýän. Menin şu inam barada bir aýada siziň bilen seret geçmekçi. Ene mysal üçin inam ýerine siz näme gödüňizde gelýär? Bärde men inam barada şeýle bir aýat bar. Ol Ýewreýler kitabynyň 11-nji babynyň 1-nji aýatynda inam näme diýär? Inam eýem umid edilýän zatlary bil baglamak. Görmedik zatlarymyza inam etmekdir. Ine şu eýem inam.
Şoň üçinem eger biz Hudaýa diňe ynam bilen ýygyna düşmesek, Hudaý biziň dile getýän zatlarymyza jogap bermeýär. Sebäbi her bir biziň edýän hereketimiz, her bir edýän zadymyz hem Hudaýyň öňünde biziň imanymyza bagly. Misal imansyz muny edip bolmaýar. Şu wagt biz Sara bilen Ibrahimyň durmuşyna seretýär. Hem olaryň Hudaýa bolan tawilligine, olaryň Hudaýa bolan ynam barada şuny seredip geçdik biz. Hudaý olary çağırdy. Ibrahim eýem bir wada ýoly düşdi. Hudaý sorak etmeden. Olayam näme üçin şeýle edip bildi? 75 ýaşynda. O belki onda saglyk problemi bar, o belki ol ýolda ýok olar, kim bilýär. Ýöne onun Hudaýa bolan ynamy şu zatlardan saklady. Eger şu bolmadyk bolsa onda olar ynamsyz olar Hudaýyň tapşyrygyny ýerine ýetirip bilmediler. Men şu ynamyň üstü bilen bir zat size ýatlatmak isleýän şu aýatda görüşimi diýälem. Umyt edilýän zatlary bil baglamak. Ýa-da bolmasa görmedik zatlarymyza ynam etmek. Şol Sara bilen Ibrahimyň durmuşynda bolup geçdi. Belki siziň durmuşyňyzda da şu wagt bir da garaşyp oturansyňyz, ýa-da siziň durmuşyňyzda da bir hili ruhy tarapdan garaňkylyk bardyr kalbyňyzda. Bu diňe fiziki garaňkylyk däl, bularyň durmuşynda bu eýem Hudaý bulary fiziki tarapdan başga ülke çağıryp otyr. Ýöne bu siziň durmuşyňyzda bu başgaçadyr. Bu ruhy tarapdan garaňkylyk bolup bilýär, men aýdyşym ýaly. Siz eýem şu Hudaýa şu wagt ynam etdiňizmi? Eger Hudaýy tanamasaňyz, Hudaýa yürekden ynam etip bolmaýar. Hudaýy siz nähil tanap bilýäňiz? Hudaý biz diňe mukaddes sözüniň üstü bilen biz Hudaý barada bilip şu Hudaýyň sözüni okap, ine şu ýerde biz eýem şu barada köp zatlary öwrenip, şoňa görä hem biziň ynamymyz has güýçlenýär. Eger biz Hudaýy tanamasak, Hudaýyň sözüniň üstü bilen biz Hudaýa ynam etip bilmeýär. Ine bu diňe şon ýaly bu ýöne köýdat. Ibrahim we Sara olar hem Hudaýa yürekden ynandylar. Şoň üçinem olar öz ýurduny, özlerine tanış bolan zatlaryny taşlap Hudaýyň çağıran ýerine gidip bildiler. Ynamsyz bu ýene bir gede gaýtalamak isleýän ynamsyz bu zatlar mümkin näl. Men şoň üçinem ýene-de size şu wagt ruhlandyrmak isleýän, belki siziň ýene-de durmuşyňyzda diýen, eger ýa-da kalbyňyzda ruhy däl-de fiziki tarapdan hem kesilçilik bardyr. Şol siziň üçin şu wagt durmuşyňyzda garaňkylykdyr. Ýöne men bir zady ýatlatmak isleýän, Müsürden çykyş kitabynda Hudaý şeýle wada berýär. Men diýär, Reb Hudaýdyryn. Men siziň şifakäriňizdir diýär. Bu islenlik ýagdaýda Hudaý size kömek edip bilýär. Ýa-da belki siz kalbyňyzda şu wagt bir zady gizläp oturansyňyz, Hudaýa ynam etip bilýän näsiňiz. Sebäbi bu gaty uly kynçylykdyr siziň üçin. Men siziň durmuşyňyzda näme bolýar men bilemok. Siz diňe Hudaýyň öňüne ýa Hudaýy ýüregiňizi açyp, Hudaýa yürekden ynam etjekdiňizi oňa aýdyp bilýäňiz. Misal üçin ýene bir aýat men siz bilen paýlaşmak isleýän. Ol Dawud padşah, Israýlyň padşahy şeýle diýdi. Ol Hudaýyň öňüne ýa mydama yüregini barlady, sebäbi ynamyny güýçlendirmek isledi. Ey Hudaý meni barla da yüregimi bil. Meni sine de pikirlerimi bil. Gör, men pis ýoldan barýan bolmaýyn diýe. Ebedilik ýoluny meni ugrukdyr. Sizem şu Dawud padşah ýaly men sizi ruhlandyrýan yüregiňizi Hudaýa açyň. Goý Hudaý siziň kalbyňyzda ýar bolsun. Goý Hudaý siziň ynamyňyzy berkitip, size yüregiňize rahatlyk bersin diýip men şonu dile getýän şu günki programmaň üstü bilen. Gynansaňam biziň şu günki programmamyz eýem gutorup barýar. Men sizi ýene-de endiki gepleşigimizde çağıryp, size şu gün hoş sag bolun diýän.